Dizayn filosofiýasyny esaslanýan Shaolin Kung Fu urşturgutyna çalt we täsirli hereketleri okyplykda ýerine ýetirmek bilen şolar wagtda akylyň aramlygyny we tertibini birleşdirýär diýip Shaolin ustady Shi Yanchuan belleýär. SCT'niň Shaolin ruhy adly dokumental filmini ol gadymy sewuşturgutlar barada garaýşlaryny paýlaşýar. Kenan welaýatyna ýerleşen Shaolin buthanasy Hytaý sewuşturgutlarynyň owaja hökmüne tanalýar. Shaolin Kung Fu'syny esasy ünsüňinden taýýarlanýan hereketler toplumuna Tao'lu diýip adlandyrylýan ýürütülüşdirilen hereket ýygydarlyklarına berilýär. Bu hereketler taslama, garşydaşa garşy sewuş hereketlerini gaýtalaýar we güýçli deň aramlyk içki energiýa hemde täzkan ösdürmäge kömek edýär. Shaolin boksyny häzirki wagtda ýetilen owrak toplum bar. Olar her bir aýratyn at göterýär. Meselem, gowrada aýy gujaklamak ýa-da dağın çuwaşyny ak bölükler diýip şi aýdýar. Bu tawulalar öwrenmek ul tejribe we wagt talap edýär. Ustadyň aýtmagyna görä, gadymda berket ýetilen toplumlar ýok, ýani sewuş meýdanyna aýratyn technikalar kullanyldyr. Soňra olar ýygnanylyp bu kämilleşdirilipdir. Bu bir dili öwrenişe meňzeýär. Ilki bilen ýeograf, soňra sözlem we ahyrynda dol tawula emeli gelýär diýip ol düşünýär. Shaolin ýörelgelerine görä technikany öwrenki meýdanyny hem görkezmek bolýar. Buthanada ähli tawulalar edil mukaddes buda ýadgylar ýaly mukaddes ýadgylar pagodasynyň içinde jikmejik ýagdy edilip saklanyp gelýär.